Emen ak süýdüň hapalamasaň, oğully ilen ady hakladygyňdyr. Goňşuňa erwetlik sepelemeseň, oğully ilen ady hakladygyňdyr. Ragynyň paýhasyndan paý alsaň, adamlaryň, insanlaryň jigerinden jaý alsaň, 100 ýyl ýalkym salyp biljek aý alsaň, oğully ilen ady hakladygyňdyr. Durmuş ýükün dostuň taýlaşyp ýörse, ajyny süýjüni paýlaşyp ýörse, juýuň dälle kalbyň baýlaşyp ýörse, oğully ilen ady hakladygyňdyr. Beýlikde tüýs nusga bolsaň nerlere, perwermeseň dawalara şerlere, çağırylman barsaň ýasly ýerlere, oğully ilen ady hakladygyňdyr. Jaý ýerine gaplan bolup arlasaň, toý ýerine pasyrdasaň parlasaň, çağırylman